Türkmenistanda azyk önümlerini satyn almak ýyladyň aglaba köplegi üçin esasy mesele bolmagynda galýar çörek we towuk butlary iň köp talap edilen iýmit önümleriniň arasynda. Habarçylaryň sözlerine görä öňki aýlardan tapawutlykda bu önümlerinde satuwda has ýygy peýda bolýar ýöne olary satyn almak işi alada etmegi we uğur tapyjylygy talap edýär. Şunlar Mariýanyň dukanlarynda towuk butlaryny döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan satyn alyp bolýar. Hozosanda Molenepes köçesindäki Gök bazarda ýerdemindäki dukanlarda doňdurulan towuk butlarynyň her kilogramy 16 manatdan satylýar. Adam başyna 2 towuk buty satylýar. Onuň umumy agramy 1 kilogramdan sähel gowrak bolýar. Agramyň bir bölegini buz tutýar. Her gün 2 towuk budyny satyn almak üçin garankyda nowata durýarys. Olam ikisi bile 1 kileden sähel geçýär. Emma onuň budyny qakyp aýyrsaň 1 kilograma ýetmeýär. Dip Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Mariýanyň ýaşaýjysy gürrüň berdi. Towuk butlaryna ýyla arasynda uly isleg bildirilýär. Köp maşgalalar üçin doňdurulan towuk butlary naharlaryndaky ýeketek et önümi bolýar. Adatlyň habarçysy köp adamda başga eti satyn almagy maddi mümkinçiligiň ýokdugyny şu sebäpden kesgitli nyrkdan satylýan towuk butlarynyň peshiline, reňkine we buzynyň köpdigine garamazdan bu haryda bolan talabyň alyjylaryň arasynda ýokarydygyny aýdýar. Sygyr eti hatda döwlet dukanlarynda da birnäçe etse gymmada satylýar. Azyk satyn almak işine tutuş maşgala bolup gatnaşýarlar. Maşgala agdalary toporlara bölünip zerur önümleri satyn almak üçin şäheriň dürli dukanlaryna gidýärler. Herun nowata durýar we döwlet dukanlaryndan azyk önümlerini satyn alýar. Oglum we aýalym bilen Gök bazarda towuk butlaryny satyn almak üçin nowata durulmazdy. 10-njy sınıf okuwçy gyzym öýümizin goloýundaky dukandan 2 buhanky çörek satyn almak üçin nowata durýar. Dip Mariýanyň ýaşaýjysy aýdýar. Döwlet dukanlarynda çörek bir ele 2 buhankadan satylýar. Hersi 50 teňe durýar. Şol bir çöregi şol bir dukanda has ýokary bahadan her birini 2 manatdan çäksiz mukdarda satyn alyp bolýar. Buhankany döwlet tarapyndan kesgitlenen nyrh ýarym manatdan satyn almak üçin dukana öý dolandyryş edarasyndan zerur kagydlary şol sanda maşgala düzme hakyndaky spravkany tapşyrmaly. Adatlyk radiosynyň habarçysy çörek satyn almak üçin talap edilýän kagydlary yazdırmağın bahasynyň hem gymmatlandygyny aýdýar. Biz ol ýaşaýan ýerimizde degişli döwlet dukany üçin öý müdirliginden degişli resminama almakçy bolanymyzda onuň hem nyrhy ýokarlanypdyr. Başga ýer üçin maşgala tanymyz we şol öýde ýaşaýandygymyz barada resminama alsam, onda ýazyp beren üçin kagyzyny 10 manat soraýarlar. Egerde döwlet dukany üçin diýip almakçy bolsaň, onda 10 manada ýazyp bermän durly bahanalar bilen, ýagny hojalyk tölegleri üçin bergimiň ýoklugy barada kwitansiýa getirdiýärler. Emma 20 manat berseň, ähli zatlarda kimçilik bolsa da gözlerini yumýarlar we resminamany ýazyp berýärler. Dip Mariýanyň ýaşaýjysy habarçymyza gürrüň berdi. Türkmenistanda ykdysady krizis şertlerinde has köp maşgala subsidiýerlenen bahalardan satylýan önüme garaşly köpçüligiň täjirçilik bahasyndan azyk satyn almagy düýpden mümkinçiligi ýok. Azatlyň maradaky habarçysy bir maşgalanyň oglunyň goşundan sagaman dolanyp gelmegi münasibetli däwe görä sadaka bermek üçin azyk satyn almakda eden uğur tapyjylygy barada gürrüň berdi. Maşgala agdalary 5 günläp her gün towuk butlaryny satyn almak üçin nowata durupdyr we mihmanlara nahar taýýarlamak üçin kem-kemden birnäçe kilogram et ýygnap bilipdir. Men towuk butlaryny kilesi 21 manatdan satyn alyp bilenmek. Maňa mümkin bolduğundan arzan gerek. 5 günde 14 kilograma golay et ýygnadyk. Biz onu iýmedik. Mihmanlara nahar pişirmek üçin ýygnadyk. Dip maşgala başı gürrüň berdi. Türkmenistanda ýylatyň azyk üçinçiligi iýunyň aýagynda biraz gowlaşdy. Döwlet eýçiligindäki dukanlarda bazar bahasyndan sähel arzan ýöne önümiň hili petrek azyk önümleri peýda boldy. Ýurdun häkimetleri azyk narhlaryna we önümleriň el ýeterliligine degişli bolup geçýän ýagdaýlary resmi taýdan düşündirmeýärler.